Kıvlam atam, kıvlam atam mehribanım. Gam görünýär gözlerimde, bir mahalky şatlygyndan nam-nişan ýok ýüzlerimde. Ýa-da meni gaýgy edip, şol saranyp sorup ýörmüň. İçiň dolu gam gussadan ýöne daşlar gülüp ýörmüň. Ýa-da dostum ýeke gezek, halyň sorman gezip ýörmi. Bir wagtda hak dostlarym ýüregimi ezip ýörmi. Ýa-da olaryň arasynda beperwalyk barmy atam? Ýa-da gözden giýje gündüz men keşfime zarmy atam? Siret ılha ýigit çykdym. Arkaýyn ol menden atam. Sag bol edýän ala daňa razy mene senden atam.